Türkmen halkyna asırlar boyu näme tecrübede gördüler. Ağysana da çokunup gördüler. Parava da çokuldular. 360'a da çokuldular. Sonra da bayak gidiveren aklar. Keşke dünyevi maksatlarını, dünyevi behbitlerini şolatlar beriyan mı olsa, beriyan mı olsa vadet etmeklik bolunak. Yani olon nadarını, hatta dünyevi behbidem sana beranaklar. Gün halkın yurdun iktisadet çök ya. Ve näme keseller, belalar, beterler ayt ya. Ahlaksızlık geliyor, zina art ya, arak art ya. Bozgokçuluk art ya, dinsizlik art ya. Gün Krishna bolya Türkmen halkı. Yegova bolya, Yevrey bolyalar, Hristiyan bolyalar, ateist bolyalar. Hatta özleri yalık şu vat gezip gören adama ibadet etyenleri var. Kim o Gazap'taki? El muhim adı gerek gel haramlardan. Gazap'ta bir adam varmış şu özünü näme yaradan sayamış. Türkmenlerin içinde näme? O Farhat Dada dip ödem traktorist, alqaş. Jinnar bilen näme? Öller bilen yatıp turup gören adam. Farhat Dada der Gazap'tan traktorist ödem. Şoňa Türkmenistan'a Türkmenlerden ibadet etyenler var. Şunu özlerim näme? Ne maglumatlar gelip dur. Şunuňmy? Özlerim näme? Ministerstvada işläp gören adamlar. Kime çokunýarlar? Bir Gazap traktoriste çokunýarlar. Ana şolar Wahhabist o. Şunuňmy? Yana bular näme etýärler? Gowy hakyky dinine gelip görenler töhmet atýarlar. Ana dini ýoýan şolar. Istatýar üçin dini başga diýip şolar tutun. Şolary ýadgyryn, ýa olary ýadgyran aklar. Şunuňmy? Krishna bolýarlar, şolary ýadgyryn, olary ýadgyran aklar. Şunuňmy? Näme bir Gazap traktoriste çokunup gören türkmenler var. Ol Gazap bolan şin diýemdi, aslynda mahluga çokunmak bolan, kimem bolanlar. Şoň üçin türkmenler bardan taşlamaly. Yani kim türkmen diýemizde, yani özüni musulman türkmen saýan bolsa. Emma özüni ateist türkmen saýan bolsa biz ondan haýyş edemiz. Şunuňmy? Bize ateist türkmen gerek gal. Şunuňmy? Aslym adam däl, aslym maymun diýen bolsa, o türkmen biz üçin türkmen näl, ol isnat. Şunuňmy? Ol isnat, oňa ýalňyşlyk bilen türkmen diýilýär. O türkmen näl. Şunuňmy? Haýsy türkmen özüne musulman diýen bolsa, sünni diýen bolsa, şunuňmy? Namys etsin halkynyň Allah ibadet etmeýändigine. Namys etsin halkynyň peýgamberiniň sünnetini tutmaýandygyna. Namys etsin halkynyň İslam dinine durman, İslam dinini taşlap Krishna bolýandygyna, Yegova bolýandygyna, ateist bolýandygyna. Türkmen bolýanmasa namys etsin. Türkmen gyzdan Türkde ya Dubayda näme? Öňe namys ederdi, küntüçülük etýärler diýip. Enni küntüçülük eden aklar. Enni porno çykaryp başlapdyrlar. Şunuňmy? Enni porno çykarýarlar. Türkmen gyzlaryny akydip. Näme? Şo taýda gezip beren oglanlar gurrunlar ya. Türkmen gyzlaryny. Öň Türk bilen, Ors bilen sana etýäsip namys eden bolsak, enni Türkmen gyzlaryny İçin aşağına salıp çıkarıp başlattırlar. Eşitdiniz mi şu zatlar? Enni Türkiye baryanlar, Türkmen gyzlaryny için aşağına salıp kino çıkarıp başlattırlar. O zada namys eden ak, o zatlara hökümeden namys etmeli, emmekşi namys etmeli. Oňa namys eden aklar, ýöne kime namys etýärler? Biz ýalaklar Allah diýip başlandygyna namys etýärler. Biz Kur'an diýdik, hadis diýdik, sünnet diýdik, Türkmeniň namysy diýdik, dini diýdik. Şoň üçin bizi näme? Namys etdiler bizim näme Türkmen halkyndan şuňalyk musulmanyň dörendigine. Bunam näme şu kapyr hökümet Allah ya halky. Töhmetler atýar. Ýöne töhmet atsalar. Bolýa 1 ýyl entek töhmeti bilenler diýsek, ýa-ni täzetde ýarar bu töhmet diýsek. 20 ýyl bolup geçdi halka bilerse wagt bolla. Wahhabi kim? Wa näme beýleki näme Wahhabi däl kim? Şoň üçin näme şuwatky musulmanlara, hasreten türkmenlere, yani sayudan ayrılan musulman yurtlaryň içinde en dine ýa-da türkmenler. Şunuňmy? Bizden türkmenlerden gyzlarynyň uzun köýnegine ýaşuldan sakanna gowunyp ber. Ya türkmen köýnek bilen ol sakaly goý bermeklik näme? Sen musulmanlygyňa ýa sen ilmiň barlygyna ýa sen takwalygyna deliller. Enne o da ýok. Enne uzun köýnegem ýok. Şunuňmy? Enne sakalam ýok, isadam ýok. Sakal jenaýet etdiler enne. Diňe sakaly o goýulan butlarda, statuýalarda goýýarlar sakaly. Şunuňmy? Haçan ölüp soň bu töwürlüýän şon sen sakally etýärler. Emma diýirken sen sakally däl.